Bir gün İsa Ginnasaret kölünün kenarına wagt edýärke, halk Hudaýyň sözüni dinlemek üçin onuň daşyna üýşdi. Şonna İsa kölüň ýakasynda duran iki gaýygy gördi. Balykçylar gaýyklardan düşüp torlaryny ýuwup durdular. İsa gaýyklaryň birine minip, gaýygyň eýesi Simondan kenardan biraz uzaklaşmagy haýyş etdi. Onsoň ol gaýykda oturan ýerinden halka öwretmäge durdy. İsa sözüni tamamlanandan soň Simona, "Kölüň çuň ýerine gidinle, balyk tutmak üçin torlaryňyzy suwa taşlaň" diýdi. Simon oňa, "Halipa, bütün giýje jan etsekde hiç saat tutup bilmedik. Ýöne seniň sözüň hatirasyna torlary ýene taşlaýyn" diýdi. Muny aýdylyşy ýaly edenlerine olar şeýle bir köp balyk tutdular welin. Torlary da ýyrtylyp başlady. Şoňa göre olar beýleki gaýykdaky ýollaşlarynyň gelip kömekleşmekleri üçin ellerini bulap işaret etdiler. Olar gelip iki gaýygy da balykdan doldurdular. Gaýyklar tas suwa batypdy. Simon Petrus muny görenne İsa'nın ayağına yıkılıp, "Ey ağam, meniň ýanymdan aýryl, men bir günäli adam" diýdi. Tutan balıklarynyň köptügine onuň özi we ýanynaklaryň hemmesi haýran galdy. Simonyň ýollaşlary Ýakup bilen Yohanna atly Zebedeýiň ogullary hem muňa haýran galdylar. İsa Simona, "Gorkma, sen mundan beýlek balyk deregine insanlary tutarsyň" diýdi. Şeýlelikde olar gaýyklaryny kenara çykaryp, bar zady taşlap onuň izine düşdiler.